Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy hemişeki ýaly men Atabek bu gün maşyn bazara aýlanýas i geçenki wideoda siziň ýazyşyňyz ýaly instagramda ýazyşyňyz ýaly tiktokda ýazyşyňyz ýaly siziň aýdan maşynlaryňyzy görýäs bu aýlanýas görýäs bahalatýas nähili sostoýaniýasy zady bahasy hemmesini görýäs dostlar. Dostlar Daiwo Matiz. Serediň 2006 2006-yň Daiwo Matizi daşy görnüşini görkezeýin başda. Näli Daiwo Matiz. Serediň muň ýagdaýyna. Gaty gowy 2006 ýyly. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy näli? Salon ýagdaýy. Bu arada serediň avtomat korobkadyr. Avtomat korobka. Ene. Heyt. Serediň muň torpedasyna zadyna avtomat korobka. Torpeda zatlary gowudyr ene. Indi şu taýda motoryny görkezeliň. Size motory näli. Serediň motory aňyrky Matizlerden üýtgeşikdir. Bul Matiz 3. Matiz 3 bolan üçin motory üýtgeşik aňyrkylardan. Bilemok şu zatlaryny aýtýarlar. 3 diýýärmi, näme diýýärler. 3 sany porşun diýýärlermi, şoň ýaly bir zat diýýärler muňa. Ine motoryň ýagdaýy şuň ýaly ine. Bu Matiz. Matiz 3-dür. Ýyly 2006, bahasam 2800 dollar. I oňuşyk badyr. Sostoýanasy şuň ýaly. Gaty gowy arassa Matizlaryň biri soranlar üçin. Bir dostumyz daşary ýurtdan dostumyz sorady avtomat korobka Matiz göräý diýeni üçin çekýäs dostlar ine. Avtomat korobka bizem e, Matiz 3 ýylam 2006. Gaty gowy sostoýaniýada. Serediň ha muň durşuna serediň ha gapdaldan. Gaty gowy. Dostlar Toyota Avalon i bu spiral diýip gitýän eken. E, ýyly 2012 bahasy 14000 dollar. I şu taýda salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy Söz ýok salon ýagdaýyna. Iş taýda win kodunam goýup geçeýin. Win kodundan özüňiz görüp bilersiňiz. I arka tarapyndan salon ýagdaýyny görkezeýin. Görýäňizmi? Ine. Arka tarafy Toyota Avalon Limited görýäňiz. Sostoýaniýasy gowy. Şuň ýaly. Toyota Avalon Limited spiral i motory 3 ýarymlyk. Serediň motoryny hem görkezeýin şu taýda. Aha. Motoryň sostoýaniýasy ine görýäňiz. Sanap durandyr sanap. 3 ýarymlyk motor. Şuň ýaly bahasy 14 müň dollar. Ýyly 2012. I bu maşyn kimiňki diýseňiz, Şu taýda DZ Borýa. Assalamu aleýkum. Bratymyz şuň maşyny ine. Ýa, sag bol. Oňuşyk barmy? Oňuşyk bolady Huda halasa. Awa, obzor edendir dostumyz, isteğe görä limited spiral diýip gidýär. Polny full. Hemme, hemme zat. Hemme, näme maşynda bir zat bolmaly bolsa bar şunda. Lýuk, sidýene gyzdyrýan, start stop, hemme zat bar. Oňuşyk bar. Oňuşyk bar. 14 müň dollar. 14 müň dollar aldım. Sonra pullar bazarda bir nesip bolsa kimin e, nemesi bolsa şu gün çykan bir tane. 6 aydan beri garajda yatan maşyn. Mardan gelip duran yerinde. Evet. İşlerine üstünlük. Sag olun, Sağ ol. sag olun. Açan yol açan yol açan. Yol nesip bolsa Balkana gideceğiz Balkana. Ha, Balkana devam edeceğiz Görüşürüz. nesip bolsa. Nesip bolsa. Sağ olun. Senin adın kim küçük? Aslan. Arslan. Ana şoň ýaly dostlar. Görýäňiz gyzy bolýan maşyny öz tanyşlarymyzyň maşyny kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek i habarlaşyp zat edip alyp bilýäňiz bahasam 14 müň dollar diýdi oňşuk badyr. Üýtgeşik maşynlaryň biri Chevrolet Malibu. Ýyly 2014 motory 2 ýarymlyk i salon ýagdaýyny göreliň. Bu arada bahasam 7500 dollar. Salon ýagdaýy şuň ýaly ine. Gaty gowy salon. Kožadyr. I win kodunam şu taýda goýup geçeýin. Arka taraftan salonyny görkezeýin. Şuň ýaly Chevrolet Malibu. Arka tarafyň e, owadanlygyna serediň. E sport diýip ýazylyşyna serediň muň. Şuň ýaly ine, dostlar. Chevrolet Malibu. I motor sostoýaniýasyny görkezeýin. Motor sostoýaniýasy şuň ýaly. 2 ýarymlyk motor i ekotek motordyr. I bu arada Amerikanka. Chevrolet Malibu ýyly 2014 motory 2 ýarymlyk bahasam 7500 dollar. Toyota RAV4 2017 bahasy 14700 dollar. Motoram e, motoram 2 ýarymlyk sport motordyr. I salonyny görkezeýin dostlar. Salon ýagdaýy. Şu taýda probegini hem görkezip geçeýin. I salon ýagdaýy. Şu taýda win koduny hem görkezeýin. Şu toby görüň özüňiz hem. Arka taraftan salon ýagdaýy. Toyota RAV4 XL i e, ýyly 2017. Serediň dostlar, bagaj şu taýdan açylýandyr. Bagajy. Görýäňizmi? Ine, bagaj ýagdaýy polny hemme zady bar. I bärde zapaskalary, zatlary bar. I şu taýda ýene-de bassaň i ýapylýar bärdenem. Toyota RAV4 ýyly 2017 motory 2,5 sport motor bahasy 14700 dollar. Şu taýdan indi size motoryny görkezeýin. Motor ýagdaýy şuň ýaly 2,5 motor sport motor. Sportiwny motor dogry dämi? Şuň ýaly. Toyota Highlander ýyly 2019 bahasy 28500 dollar. Iş taýda salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy şuň ýaly ine. Probegam I win kody. Degim hiç hili ýagdaýda ýok. I kraskasam original özüniň kraskasydyr. I şuň ýaly ine gaty giň bu maşyn. Gaty gowy özüm. 2019 Toyota Highlander Limited. Ha. Bagajy. Gaty arassa. Kölem malades. Söz yok. Muň durşuna seredin. Şuň ýaly ine. Degim ýagdaýy, degim ýok hiç hili ýagdaýda. Diskasy. Toyota Highlander 2019 Limited. Şuň ýaly. Indi motor ýagdaýy. Motorum 3 ýarymlyk. Bu maşyn kiminki diýseňiz, bu Jorabek bratymyňky. Türkiýeden sorarlar, ine şu bratymyňky ine. Aýdypsyňyz bu bazar gelýär şul oglan diýipsiňiz. Sag boluň. Bärden sag bolsun aýtýas. Janyňyz sag bolsun. Laýklary, kommentariýalary aýamaň dostlar. Janyňyz sag bolsun. Sag-aman işläp sag-aman geliň. Sag boluň. Dostlar Toyota Kylyç Camry siziň aýdan maşynyňyz ýyly 2017 bahasam 13000 dollar i salon ýagdaýyny göreliň. Şu taýda salon ýagdaýyny göreliň. Şu taýda win kodunam goýup geçeýin. I probegi görkezeýin. Probegi şuň ýaly ine. Arka tarafdan salon ýagdaýyny görkezeýin. I torpedasy ine. Ine. Toyota Gylyç Camry. SE. Bahasy 13 müň dollar. Motor ýagdaýyny göreliň. Bolmaz. Motor ýagdaýy dostlar. Şuň ýaly. 2 ýarymlyk motor. Toyota e, Camry, Gylyç Camry diýilýäni dostlar 2017 bahasam 13 müň dollar motory 2 ýarymlyk. Ana şoň ýaly. Galan zady aşakda nomer goýup geçsek, bir arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander 2019 bahasy 26 müň dollar, motory 3 ýarymlyk motor dostlar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy probegi. Iş taýda win kodunam görkezip geçeýin. Arka tarafdan salonyň ýagdaýy i torpeda. Gaty gowy. Şuň ýaly Toyota Highlander arka tarafdan görnüşi. Toyota Highlander Limited bahasy 26 müň dollar. Ýyly 2019. Motor ýagdaýyny göreliň. Motor ýagdaýy şuň ýaly 3 ýarymlyk motor sostoýanasy gowy ýöne çaň bolanda seretmäň. Çaň hemişeden bolýandyr o zat. 3 ýarymlyk motor. Toyota Highlander 2019 Limited. Bahasam 26 müň dollar. Mitsubishi Pajero 2008. Bahasy 12 müň dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Şuň ýaly bärdenem probegini göreliň. Görünýändir probegi. Şuň ýaly. Ine. I win kody. Arka taraftan göreliň ýagdaýyny. Bu ýerde torpeda ýagdaýy. Arka tarafyny göreýin. Arka tarafy Pajero. Mitsubishi Pajero arka tarafy owadanlygyna serediň şuň ýaly. I öň tarafyndan e, bir tur ataýyn. Gapdal taraplaryndan hem görüň nähili i öň tarafy nähili şuň ýaly. Mitsubishi Pajero 2008 bahasy 13000 dollar i motoram üçlük motor i motor ýagdaýyny görelim şu wagt. Ine dostlar motor ýagdaýy. E gaty gowy ekenem motory. 2008-iň motor e, maşyny diýeli diýer ýaly däl ha. Böyle malades arassa hemme zady görýäňizmi? Gaty gowy. Mitsubishi Pajero. Nissan Versa ýyly 2013 bahasy 4300 dollar, e, motory 1.6-lyk salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy i probek açmaly ekgen şu taýdan. I probek şu taýda görünýändir. Salon ýagdaýy şuň ýaly rak. Win kod. Win kod ine. Arka tarapdan salon ýagdaýyny göreliň. Torpedasy ine. Arka tarapdan Nissan Versa ýagdaýyny göreliň. Şuna ine owadan şekilde. Nissan Versa 2013 bahasy 4300 dollar, motory 1.6-lyk. Motor ýagdaýyny göreliň. Motory motory deregi açylmadyk diýä hiç hili ýagdaýda. Bir açyk tozan oňa seretmäň, ýöne motory gowy 1.6-lyk motor. Nissan Versa 1.6-lyk motor ýyly 2013 bahasy 4300 dollar. Toyota Camry babyçka dostlar ýyly 2000 bahasam 5500 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy nähili? Şu taýda probeginem görkezip geçeýin. Arka tarafy 2000-nji ýylyň Toyota Camry babyçkasy. Arka tarafdan göreliň. Ine. Arka tarafyny göreli. Ine. Toyota Camry babyçka ýyly 2000 bahasy 5500 dollar. I şu taýda motoryny göreliň. Motor ýagdaýy şuň ýaly dostlar. 2 ikilik motordyr. Toyota Camry babyçka. Dostlar Daiwa Matiz ýyly 2002 motoryna serediň. Motory sanap durşuna serediň sanap. 0.8 volt gitýändir muň motory. I salon ýagdaýy. Gaty gowy salon. Ine. Salony gaty gowy arka tarafdan. Çünki Daiwa Matiz Daiwa Matiz ýyly 2002 bahasam 2100 dollar dostlar. Motoram 0.8 volt geçendir. Daiwa Matiz ýyly 2004 bahasam 2100 dollar. Iş taýda salon ýagdaýy probek görünýärmi? Şu taýda ine salon ýagdaýy. Bärde kožadyr salon. Arka tarafdan göreliň. Torpedosy şuň ýaly ine. Daiwa Matiz. Ýyly 2004. Bahasam 2100 dollar. Toyota Sienna 2004 motory üçüşlük bahasam 10.000 dollar. Şu taýda nemesini görkezip geçeýin. Başda motoryny üçüşlük motor görýäňiz sanap dur. I bärde salon ýagdaýyny görkezeýin. Salon ýagdaýy i probegi. Probegini hem görkezip geçdim ine dostlar. Indi bärde win kody. Win koduny görkezdim ine. I arka tarafyny hem görkezeýin. Bärden torpedo. Toyota Sienna 2004. Bahasy 10.000 dollar. Şuňaly. Toyota Camry babuçka ýyly 2000 bahasam 6500 dollar. Salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy Probegam şu taýda görünýändir. Torpedosy ine. Toyota Camry babuçkadyr. Ýyly 2000 bahasam 6500 dollar. Lexus RX 2005 ýyly bahasy 11000 dollar i salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy iş taýda probegini hem görkezip geçeýin. Salon ýagdaýy i win kody. Salon arka tarafdan torpedasy 2005-iň RX-i arka tarafdan gaty gowy. Şunu bassak ýapylýar öýtden. Bu arada Lexus RX 350, 330 bu. Ine. Bahasam 11 ming dollar dostlar. Iş taýda e, motoryny göreliň, motory nähili. Motor ýagdaýy. Üç üçlük motor. Sanaýa görýäňiz, motoram arassa. Gaty gowy. Dostlar, Lexus RX 330 i motory 300 3 üçlük bahasam 11000 dollar i ýylam 2005. Siziň soran maşynyňyz ine. Toyota Corona ýyly 1994-nji ýyl. Bahasy 3800 dollar i salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy Toyota Corona. Serediň, Toyota Corona bu 94-iň maşyny. Probegi 94-iň maşyny beýle arassa saklaýarlar, tölem malades. Söz ýok. Arka tarafdan göreliň nähili salon ýagdaýy i torpedasy. Ine. Üç taýda Toyota Corona arka tarafy ine 1.8'lik motordur. Şu taýda indi baga nemäni göreliň. Motoryny. Motor ýagdaýy. Bir sekizlik motor. Avtomat. Avtomat korobkadyr. Dostlar, Toyota Corona ýyly 1994-nji ýyl, bahasam 3800 dollar. Kraskasam zawod. Kraskasy zawod, e, öz kraskasy rodnoý. E, şuň ýaly ine. Arassa Toyota Corona maşyn. Toyota Camry, Dut Camry ýagny, e, ýyly 2005, motory 2.4-lük, bahasam 7400 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. I bärde probeg. Probegi ine şuň ýaly i ýagdaýy salonyň. Şu taýda win kodunam goýup geçeýin. Arka tarafdan salonyň ýagdaýy. Torpeda ýagdaýy. Ýene. Toyota Camry, Dut Camry ýyly 2005. I şu taýda motor ýagdaýyny göreliň. Motory 2.4-lük ýagdaýyny görýäňiz özüňiz ine. Motor ýagdaýyny. Toyota Highlander ýyly 2021 bahasam 24 müň dollar. I salonyny göreliň. Salon ýagdaýy nähili? Salon ýagdaýy dostlar. Iş taýda probeginem görkezip geçeýin. Şuň ýaly i koja salondyr. I win kodunam goýup geçeýin şu taýda. 2021-iň Highlanderi. Salony gaty gowy eken. Koja salon. I arka tarafdan şuň ýaly Toyota Highlander 2021 bahasy 24 müň dollar. Iş taýda motor ýagdaýyny göreliň. Motory üç ýarymlyk motor. Görýäňiz sanaýa. Tozan bolanyna seretmäň. Motor ýagdaýy gowudyr. Şuň ýaly ine. 2021-iň Highlanderi dostlar. Bahasy 24 müň dollar. Toyota Balta Camry ýyly 2014 bahasy 11 müň dollar. I şu taýda salonyny göreliň. Salony nähili ýagdaýda? Şu taýda probegi 94 müň. Salon ýagdaýy. Ine win kodunam goýup geçeýin. Toyota Balta Camry. Balta mı palta mı Camry. Yine. Ýyly 2014 bahasam 11 müň dollar. Radnoy ak svet. Hiç hili öwrülmedik, degim ýok. I motor ýagdaýyny göreliň. Motoram iki ýarymlyk motor. Motor ýagdaýy görýäňiz sanaýa motor gaty gowy. Motory iki ýarymlyk motordyr. Toyota Balta Camry. Daewoo Kalos ýyly 2003 bahasy 2500 dollar. Iş taýda salon ýagdaýyny göreliň. Nähili ýagdaýda? Salon ýagdaýy. I probegi şu taýda görünýärmi? Probegini görüp bilmeýäs. Salon ýagdaýy. Daewoo Kalos. Arka tarafdan salon ýagdaýy i torpeda. Ine. Daewoo Kalos. 2003 ýyly bahasy 2500 dollar. Motor ýagdaýyny göreliň. Motor ýagdaýy Motoram bir altylyk motor. Prostoy. Prostoy motordyr. Daiwa Kalos. Dostlar Toyota Corolla ýyly 2011 bahasam 7500 dollar. Bir salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Salon ýagdaýy şuň ýaly. I bärde probegi şuň ýaly ine. I win kodunam goýup geçeýin şu taýda, ştoby görüň. Toyota Corolla 2011. Arka taraftan göreliň salony. Oho. Arka taraftan Toyota Corolla S-Class. Widini seredin muň. Widi gaty gaty odan bu widi bar. Toyota Corolla'laň. Iş taýda motor ýagdaýy galdy. Motor ýagdaýyny görkezeýin. Motoram 1.8-lik bu arada. Motoram 1.8-lik motor. Şuň ýaly ine. Ýagdaýy normalny, nu tozan diýmeseňiz normal ýagdaý. Toyota Corolla 2011 bahasam 7500 dollar motory 1.8-lik reňki öwrülenmi? Reňki öwrülmedik radnoý reňki şuň ýaly degim ýok hiç hili. BMW E39 Kareyka BMW Motory iki ýarymlyk motor bahasam 4500 dollar. Goşa wanus. Goşa wanus iki ýarymlyk motor. Iş taýda salon ýagdaýyny göreýin. Görkezeýin size salon ýagdaýyny. I bärde probegam bardyr. Salon ýagdaýy koja salon. Mehanikadyr. Siftronik avtomat. Hä, Siftronik avtomat eken. Siftronik. Arka ýagdaýy şuň ýaly ine. Maşynyň. Kareyka BMW i salony. Ine, koja salondyr. Torpedasy ine. Kareyka BMW. Hiç hili degim yok. Radnoy renk. I motor ýagdaýyny göreliň. Ýag çykyp duran özüne. Motor ýagdaýy ine dostlar. 2 ýarymlyk motor. Goşa wanus diýilýän motor eken. Gaty gowy motor. Ey, daýaw muň motory. BMW-niň motory Näme diýseňem daýaw. Şuň ýaly dostlar, BMW E39 bahasy 4500 dollar, ýyly 2001. Eee, şuň ýaly ine, iki ýarymlyk motor, goşa wanus diýen motor eken. Nu, ýalňyşlyk sözlerimde ýalňyşlyk bolup biler. Nu, BMW düşünemok dogrusyny aýtsam känbir. Şoň üçin dostlar. Şuň ýaly. Opel Astra ýyly 93 bahasy 2000 2700 dollar dostlar. I salon ýagdaýyny göreliň şu taýda salony nähili. Salon ýagdaýy. I bäde probegi. Salon ýagdaýy gaty gowy. I şu taýda aýdyp geçeýin avtomat korobka. 93-iň Opel Astrasy. Daşy görnüşi, arka tarapy şuň ýaly. I motor ýagdaýyny göreliň. Motory 1.6-lyk elektron motor. Prostoý däl ha? Prostoý elektronny motor diýýär. Şuň ýaly. Opel Astra ýyly 93 bahasy 2700 dollar. motoram bir altylyk motor. Daşy görnüşem şuň ýaly dostlar ine. Opel Astra ýyly 93 diýdim i bahasam 2700 dollar diýdim. I motoram bir altylyk elektronny motordyr i awtomat korobkadyr. Daşy görnüşi şuň ýaly i e, tigirleri, zatlary, pokryşkalaryna serediň şuň ýaly ine dostlar. Kime gerek bolsa habarlaşyp bilýäňiz aşakda goýup geçjek nomerlerini. Hiç hili nemesi kemçiligi ýokmyka diýýän, kemçiligi bolsadam düzetseň normalny Opel Astra. Dostlar maşyn bazaram dyndy, sowardy diýsegem bolýar polny. Şoňa çenli gezdim, düşürdim, elden geldigiçe düşürdim. Bu sapar ýetişmedik bolsak, indiki sapar çekeris dostlar. Näme diýýär? Laýk basmagy, kommentariý ýazmagy, kanalymyza abuna bolup poddeşka etmegi ýatdan çykarmaň dostlar. Janyňyz sag bolsun. Hemişe biziň bilen galyň. Sag boluň.